Bismillahirrahmanirrahim. Hadyslar ýalan däl, sahyh hadys. Buhary şerifiň 5030 lenji hadysy şul. Aýtýar bir aýal diýip bir gün Hazreti Sahl ibn Sa'd mun riwaýat etýär. Pygamberimiz aleyhissalatu vesselam ýanyna diýip bir aýal geldiler. Aýal gelip aýtdy ki, Ýa Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem diýdi. Men diýdi, özüme size bagşyş etdim diýdi. Men aljak men diýdi. Pygamberimiz aleyhisselam aýala garady, garady, sukut etdi, oturdy. Hiç zat diýmedi. Aýal bildi ki, Pygamberimiz aleyhisselamyň hajaty ýok ekeni. Ýani alasy gelmedi. Soň şu rakam halatda diýär, mejme ketde kendindi başga ashab-y kiram otylar. Soň diýär bir sahaba ýerinden turdy. Hele ýaljagam bardy ne, ýerinden turdy. Aýtdy, ýa Resulallah diýdi. Eger diýdi, şuny siz aljak däl bolsaňyz, şuny maňa alyp beriň diýdi, men alaýyn diýdi. Men aljak şuny diýdi. Soň aýalam otyr indi. Pygamberimiz aleyhissalatu vesselam aýtdy ki, saý diýdi, saňa alyp bereýin diýdi. Seň berer ýan mähriň barmy diýdi. Ýaňy aýtdyk-a, bi mähr bolmaýar. Berer ýan mähriň barmy diýdi. Bul adam aýtdy ki, ýo mende hiç mähr ýok diýdi. Hiç pul ýok mende diýdi. Soň Pygamberimiz aleyhissalam aýtdy, sen bazam bir öýüňe bir baryp gelintek. Öýüňe bar gör, sora agynyňdan sora biran zat barmy ýokmy? Bul sahaba diýýär, hoşlugyndan diýýär, ýerinden turup öýüne gitdiler. Kança lähzeden soň geldiler, kellesi aşak, pahyr, aýtdy, Ýa Resulallah, hiç zat ýok öýde-de. Pygamberimiz aleýhissalam aýtdy, Demirden bolan bir ýüzügem ýokmy diýdi. E, demirden bolan bir ýüzük. Mysal mana şul ýüzük diýeliň, üstünden geldi gep. Mana şul ýüzük kümüş ýüzük mysala, nukra. Bula nukra indi demirden bolan ýüzük ýokmy diýdiler. Ýaňky sahaba diýip durup durup aýtdy, Ýa Resulallah, şu demirden bolan ýüzügem ýok mende diýdi. Haýran galar ýaly. Soň aýtdy ki, onda nädip men saňa muny alyp bereýin diýen bilen, bu sahaba diýip özüne garady, aşak garady aýtdy ki, Ýa Resulallah diýdi, meniň mana şul izarym bar diýdi, yşdanym. O lüň çöl ýotular. Şul yşdanymyň ýarymyny aýala berjek diýdi. Mährden. Soň sahabeýi kiramy garaşdylar pygamberimiz aýtdy. Gördi ki bedende käle-de ýok onuň. Soň pygamberimiz aýtdy, bu seň yşdanyň ýarymyny bul aýal näme etsin diýdi. Muň bu näme derdine deger diýdi. Başga bir zat sen aýt diýdi. Soň bul sahaby bildi ki alybiljek däl eken. Mähr ýok eken ýani. Soň diýer, mejlisi terk edip gidip otydy. Aňyrrak bardy. Pygamberimiz aleyhissalatu vesselam kygyrdy. Bu bir ýere mutawajjih boluň. Pygamberimiz kygyrdy ýanyna getirdi. Aýtdy ki, sen diýdi Kuranyň biran suresini bilen ýokmy diýdi. Kuranyň biran suresini ýat bilen ýokmy diýdi. Sahabiýe gün geldinde. Sahabe aýtdy ki, ýa Resulallah diýdi, 4-5 surany bilýän men ýatdan diýdi. 4-5 sure Kurandan ýat oky bilýän diýdi. Ana soň Pygamberimiz aleyhissalatu vesselam aýtdy, bar diýdi, seniň mähriň şo kança dana sure Kuran diýdi. Lekin matlaby näme? Şol kança sure Kurany ýat bilýorsuň, şol aýalyňa ugredersiň diýdi. Aýalyňa tälim berersiň, aýal aýtdy ki, sen razymy şoňa diýdi. Şoňa razymy? Ýani şol Kuran saňa ugretse. Aýal aýtdy ki, razy men diýdi. Aýalam şoň ýaly aýal dene. Bizleň gyzlarymyz diýendäki ola tagtyga bir rakam bolsun, iki däne otag bolsun, ho munça mähriýe maňa bolsun, munça zat men alaýyn, o rakam diýmedi. Aýtdy ki, saý diýdi, şul Kuran maňa ugretse bolýa diýdi. Ana soň Pygamberimiz aleyhissalatu vesselam bul ikisiniň ýaňky nikasyny baglady. Garaň, Hazreti Omar diýo, Emirül Mu'minin bilen münbere çykdylar. Münbere çykdylar, ýerinden turup aýtdy ki, sizler hapa bolup oturmaň, bir billere şul mollamyz aýdyp otyr diýip. Muny her kim aýdyp öten. Hazret Umar ýerinden turdy aýtdy ki, näme diýip aýtdy merdimne? La tugalu fi muhurin nisa. Aýtdy ki, o merdim, aýallaryňyzyň, gyzlaryňyzyň mäherini köpeltmäň ki fasat bolar diýdi. Köpeltmäň ki ýaramazlyk bolar diýdi. Eger mähriň köp bolmaklygy ýagşy bolsa te, pygamberimiziň aýallarynyň mäherleri köp bolar te. Eger mähr köplükde aýalyň yzzeti ýokary gitýän bolsa te, onda pygamberimiziň gyzlarynyň mähri ýokary giderdi. Ýo, hiç haýsy ýokary gitmedi. Onda belli boldy ki, näme ekeni, mähr az bolsa şonça ýagşy ekeni. Şonça izzeti wekar ekeni. Näme üçin? Sen bir jawandan alýorsyň, alýorsyň, onuň aýandasyny gaýgyraň ýok, gyzyň aýandasyny gaýgyraň ýok, ölüp bir goýbersin diýersiň. Toý etse ölüp goýbersin, bet aýtmana toý etýär diýersiň. Lekin aýtmýorsyň ki, şol ýigit Seň giýewiň bolup otyr, damadyň bolup otyr, karzdar bolar, awgar bolar, ýer satar, her zadyny, jaýdadyny satar, alar. Erteki gün seniň gyzyňy öýünde näme iýdirsin ol? Ol seň gyzyňy nädip hoş etsin ol? Bäş aý ýa bir ýyl toýdan ötmeýär, iki aý, üç aý ötenden soň gyzyň taşlar-da gidip goýberer bu rubaba. Bir tarap Türkiýededir, bir tarap Urupadadyr. Kim etdi muny? Bizler etdik şuny. Fasat şul. Gyzyň börde, damadyň başga bir ýerde gezip ýör. Kynçylyk dämi? Dine amel etmedik, hadise amel etmedik, mana şeýle muşkulatlar bar. Soň ol bir mähir däl. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید مشترک بشید و منتشر کنید اجر ببرید.